Salam dostlar. Ola openi işlep başlapdyr ýöne. Men işledimde 400-600 ping görýärdi-de. TikTok'da döňümden bir video çykdy, ony dilini türk etseň go ping görýärdi. Onsoň edip barlak gördüm, man 140-150 ping görýän eken, go ping. Onsoň size görkezaýyn diýdim. United States oýan ýurdunam serwerine. Dilini türk, ýurdunam United States. Men nämen go ping görýän. Videolamy, geçen videolamy soň görenler sokdy diýensiňiz onu başladyňyz, men YouTube'a video çykarýan onu 5-6 saatdan soň şu göpeň işlenok. Näme üçin bilemem. Şu penler derä çökürüp alyp geçişim. Ýapýan bolmaklar mümkin. Barana sag bolun.